Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Awganystanyň demirgazyk sebitlerini hökümet güýçleri bilen Taliban jeňçileriniň arasynda ýüze çykan dartgyny çaknyşyklar ol ýerlerde ýaşaýan etnik türkmenleri içerki bozgunlyga iterdi. Ýyllarça türkmen maşgalalary, şol sanly aýal maşgalalary, ýaş çagalar, ýaşylar, erkek adamlar mundan 4 ay töwereg wagt odal öz ýaşaýan ýerlerini terk edip, Jowzjan welaýatynyň Şywyrgan şäheriniň etegine göçüp bardylar. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna içerki bozgunlyga mejbur bolan owgan türkmenleriniň ýagdaýy barada Jowzjan welaýatynyň häkiminiň orunmasary Abdulkadir Maliýa Azatlyk Radiosynyň kawuldaky habarçysy Şamir Dağmurmurady, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň owgan gullugynyň kawuldaky habarçysy Alim Rahmanýar, ýarym resmi harby söwüşüji toporlaryň serkerdesi Abdulhekim Kumandan hemde owgan türkmenleriniň wekillerinden Gulam Destegir bilen geçirilen söhbetleri siziň dikkatiňize ýetirýäris. Agyr howa şertlerine ýymy tönümleriniň ýetmezçiligini başdan geçirýän içerki bozgunlar wagtlaýyn çadyrlarda ýatyp durýarlar. Olaryň iýmäge çörekleri, geýmäge egin eşikleri gaýgy. Azatlyk Radiosy olaryň duçar bolýan durmuşy barada 21-nji maýda video maglumat çap edipdi. Bizler geldik döwlet abatdan, Guraş döwlet abatdan, Faryatdan, bizler mana Türkmen diller näme, Türkmen musulmandan bizlere bir däne habar alan ok, ne hökümet alan, ne paşamyz alan, ne ketdämiz alan, ne kiçimiz alan. 4 aýdan bäri bizler aş toprýyp, ağlap, çağalarymyz soğuk katıp, yüzünü güney urup, bunlar derbeder, hak beder eginmege, yer yok, garynda yer yok. Ne bir musulman habar alan, ne bir musulman hüşür zekat bero. Bir mana bir iki yola Türklere gelwana bir azadyk. Kudamratını verdim, bizlere kömek edip gittim. Bizlere hiç ne kömek var, ne zat var, açlıktan bizler yıkılıp bir derbeder, mana bunların yüzlerine karan, mana yüzler, mana sükun kurup, mana soğuk kurup, mana kıların yüzü, mana soğuk etti, kun etti, mana. Gepleşimizin başına içerki bozgunlukda ýaşaýan türkmenleriň duçar bolan ýaşaýyş durmuş şertleri barada ilkinji bolup Azatlyk Radiosynyň efir tolkunlary arkaly habar beren habarçymyz Şamir Dağmurmurady bilen 23-nji maýda geçirilen gurrun döşlügi dinleň. Şamir Dağmurmurady şu ýerde Jowzjan welaýatyny içerki bozgunluk barada video çap boldy Azatlyk Radiosyny. Düýün ondan odalam sizi şu bozgunluk içerki bozgunluk barada habar beripdiňiz. Indi ilki bilen şu ýagdaýy suratlandyryp berseňiz, nämeler bolup geçýär o ýerde? Faryap welaýatynda, Jowzjan welaýatynda da demirgazyk Awganystanyň ähli welaýatlarynda howpsuzlyk şertleri ýaramazlygynda galýa. Şonuň üçin täbir etraplaryň ýaşaýjylary uruş sebäpli öz üýjaýyny terk etmäge mejbur bolýarlar. Şol Faryap welaýatynyň Döwletabad etrabynyň Guraş obasynyň bir 200 golay maşgala öz üýjaýyny terk Jowzjan welaýatynyň şäher merkezi Şywyrgan şäheriniň golayynda ýerlenen Horasan atly lagere gelip yerleşdiler-de. Olar baş benasy hiç bir taýdan kömek bolman ýaşaýar. Şol türkmenler köp kyn şertleri başdan geçirýärler. Şonuň üçin bir reportaj taýinladyk, uýdu reportaj hem audio. Video düýün çap boldy. Ondan ozalam siz şu arada radioda habar berdiňiz, audio reportaj taýýarladyňyz. Şondan soň nähili üýtgeşmeler bolup geçdi? Üýtgeşmeler bolup geçdimi? Şu arada gurrun beräýsäňiz. Şondan soň halk şu radiodan eşitip ýa şu uýdu görüp kömek beripdirler, biraz kömek bolupdyr. Aşam agdaçarlyk diýip nan çörek azyk iýmit eltip beripdirler. Halk beripdir elbetde. Eňizin tek hökümet tarapdan hem kömek boljak diýilipdir. Kömek bolmandyr, kömek boljak, täre görjek, hökümetem kömek etjek diýip aýdypdyr. Şondan soň az kömek boldy. Şolara onun hiç olara kömek bolmandyr. Başga milletlerden bozgun bolup şu ýerde ýaşaýanlara kömek bolupdyr, emma türkmenlere kömek bolmandyr olaryň aýdyşyna göre. Bizlere kömek bolmady. Şol häzir şu reportajda ýaýrandan soň, neşri bolandan soň bize kömek boldy diýip gurrun berdi olar. Agdaçarlyk diýip zat diýip kömek edip başlapdyrlar. Şol baý adamlar, bir barly adamlar hem ýerden kömekler ýetişmäge başlapdyr olaryň aýdyşyna göre. 23-nji maýda Azatlyk Radiosy Jowzjan welaýatynyň häkiminiň orunmasary Abdulkadir Maliýa bilen söhbetdeş bolup, hökümetiň içerki bozgunlygy mejbur bolan etnik türkmenlere iýerýän kömegi barada sorag berdi.
Abdulkadir Malya Jöwüzjan welaýatynyň Şywyrgan şäheriniň eteginde 400 uly adamyň içerki botgunlygy mezbur bolup çadyrlarda ýaşaýanlygy barada habarlar bar. Vilayet häkiminiň orunbasary hökmünde öz welaýatymyzyň çäginde şeýle şertlere mezbur bolan adamlar olary hökümetiň iberýän kömegi barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Çägede 400 uly çägede ýaşaýan adam ýok, maksat mahajirler bar, mahajirler gelir mahajirler vilayet tarapdan kömekler bolýardy, kömek bolmadygan hiç kimem ýok. İnşallah ta elden gelýänler inşallah vilayet halkyň hyzmatynda, bu mahajirlerde umumy halkyň hyzmatynda ta vilayet boýunça ýaşaýan halkyň inşallah onuň üçin vilayet idame etjek işine ýa inşallah ta eger müşkülatyny berese vilayet hyzmatynda vilayet kömegini eder. Ine şu çadyrlarda ýaşaýan adamlaryň anyk sany näçe? Çadırda ýaşaýan adamlar bar, 400 olaya ýok, 400 bolmasam 100 näçe pamyr birde, soňa madrak etdir, 200 olaýrak bar çadırda ýaşaýanlarda. Indi welaýatyň emelde bir dol bir zat ýok, hemeçe günde kömek edip durýanak. Oňa eger bolar ýanak bolsa, döwlet merkezimiz ýa başga şu haýyrha adamlar bolsa, halka kömek etýän, ýardym etýän inşallah her bir bildiriş ýaşylarına kömek etse näme bolmaýar, ýaman bolmaýar. Oňa üçin vilayet boýunça kömek bolýar, vilayet boýunça bir ýola kira kömek bolýar. Indi dowamdar vilayet boýunça kömek bolup bilinýär. Onuň üçin olara jaý gerek, her bir zat gerek. Eger bolasa, olara bir dasarlardan kömek bota köp ýaşy bolar. Indi mahajirleriň haýyşy hemeçe bizde kömek bolsun diýär. Mahajir bolýan kişi bir safar, iki safar ta şu müşkülatyna ýaraşa kömek bolýar. Indi olaryň takadatdan köpürek, eger takadat köpürek bolan bile başga ýerlere kömek haýyş etmese bir vilayetde onça bir zat ýok. Olar hemeçe her gelen bilelara kömek edip durýar. Vilayet boýunça vilayet bahadyrine bir ýa bahadyrlar sonra başga şu muwaffaq etdiler. Başga haýyr berýän nemeler bolýar. Ýa bahadyrlarına kömek etýän depterler bolýar. Olarda bilir haýyş etdik, olaryň elden gelen kömek edip bolsa ýene misal etjek diýip wada berýärdi. Ekin muňanak bir zat ba olar her günde gyýyr bolýar, billere kömek bolýar. Ýani çadyrgasyna oturan hakykat şolaryň müşkülaty köp. Vilayet ta elinden gelen hyzmaty olar edip bolýar. Owgan hökümetiniň merkezi hökümet bu arada alady edýärmi? Bu arada siz tagalla edýäňizmi ýa-da edýärlermi degişli resmiler? Edip bolýar. Hökümet mahally emekçi, hökümet merkezi emekçi. Hemmesi öz elinden gelen işi öz büronuňda edip bolýar. Onu şon anyk aýdyp berer misiniz Abdulkadir aga? Nähili kömekler edildi? Yer ýan-zat berildi, içer ýan-zat berildi, oňanak zatlar berilip boldy. Lekin de bana bilir haýmadan biledik, aňardan haýma adam gelse, çadır diýen haýma bolýar. Haýmada o zatlara bir kömek eder. Haýma bir näçelerini onuň haýmadan berildi. Endi bärden bilir näme müşkülaty, bu müşkülatynda ýaraşa ýetişip bolýar. Lekin bilir bu düşünýäne her ýerden kömek bilä bolýar. Eger bolan gelinde ýaraşa, bilir her ýerden kömek bilä bolar. İnşallah elminde gene kömek eder. Alym Rahmanýar Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň owgan gullugynyň kabuldaky habarçysy. Ol goloýda Şywyrgan şäheriniň eteginde içerki bosgunlukda ýaşaýan etniki türkmenleriň ýanlaryna baryp gaýtdy. Olaryň hallaryndan habar aldy. Dünýä türkmenleri gepleşigi 23-nji maýda Alym Rahmanýar bilen onuň Şywyrgana eden saparynyň özüne galdyran täsiri, gören eşdenleri barada söhbetdeş boldy. Faryab vilayatynyň Döwletabad uluswarlygynyň Qurayş obasyndan, şu uruşdan, sowaşdan gaçyp gelen Qurayş türkmenlere bir 400 üýlisi 4 aýdan bäri ana şol Horasan köprüsü diýen ýere yerleşipdirler. Bular köp bir kynçylykda ýaşaýarlar. Bir çetden çäge ýagýar bularyň üstüne. Şywyrgan şähri bir meýdançylyk bolan soň bu ýerde suw az, anhuy uluswarlyk çetinden kıbladan çäge ýani kum ýagýar bularyň üstüne. İçer ýanak suw ýok. Şol haýmada ýa çadyrlarda ýaşaýan türkmenler, garmamalar, çağalar, babalar, ýani ýaşylar ýaşaýarlar. Bular şol anhuydan bäri gelip geçýän serek ýa ýoluň garasynda oturan türkmenler ýa bosgun bolup ýaşap oturan türkmenler. Şu ýoldan ötýänlere göz tikip durlarda, şol ýoldan, umumy ýoldan ýa anhuydan şywyrgan geçýän ýoluň garasynda jaýlaşan bular. Şol ýerden, şol ýoldan her kim ki ötse
bizlere bir zat bir yardam berermika diýip göz tikip oturýarlar. Biz hem 3-4 kişi bolup bardyk, hem bir video teýýarladyk, hem olara biraz kömek yardam etdik. Onun kaptalynda şol ýerde habar alanymyzda bir durdy mama diýen bir mama bar eken. Ol aýtdy bilen çağalarymyz kesel bolupdyr. Çağalaryň ýüzleri ýarlyp, oturan ýerlere şora topur bolan soň yüzlerine çağe degip topur degip güney alıp şon yana kıyınçılıklarda yaşap. Başkadan var. Serpul ulayatından, Faryap ulayatından, Cevuzcan'ın öz, Naram mantıkaları var. Mesela Berzat, Koştepe diyen yerlerine macirler gelip otuyor. Ama olar devlet taraftan, baylar taraftan köp yardımlar boluyor. Ama Türkmenler bolsa biçaralar, tahir adamlar bolan soň, hem bolsa bir boyun egip birden bilemejek bolup, ta bir özü eltip beramasa, birin işini kakıp gören adam däl-de, bir neňli adamlar bolan soň, şoň üçin hem olara hiç bir yardam kömek bolmandyr. Şol videoları ki Azadlyk Radiosy'nda neşir boldy, ondan soň Hacı Rahim diyen Bayat kowmundan bir täjir ya bay, ya Kabylda Beşir Ekimi diyen Türkmen oglanlarından şular şu videonu görüp indi bir teslim alıp, yani indi şoňa bir kömek etmeli boljak bolup diýseňiz, çıtıraşýarlar şu geceginde. Bular köp muhtaç, mana bir çetten hayıt gelýärdir. 10 günden soň Ramazan ya Oroza haýdy geljek. Bularyň çağalarynyň ne yeri var, ne üstü başı var, ne yerine var. Hiç zatı yok bularyň. Bular aýtýarlar, biz Türkmenlerem insan diýerler. Alim Rahmanýar, Şıwırganyň etegine wagtdaýyn göçüp baran şol adamlary siz görüp gaýtdyňyz. Şolary iňdir urda täzir näme esasan näme täşlik çekýärler? Elektrik yani ki bark o zatlara o yerde hiç yok. Ama dostunlara karaşyon idarası olara şol bir azıcık direktana su koyar yanak bir zat beripdir. Ama olar bir gaýbylla ağa diyen bir qarra adam bana aýtdy, hemmeden öňdüzlere suwumuz zerur diýdi. Su gerek diýdiler, kuyu gazyp berseler diýdi. Ama ol ýerde kuyu gazan menen hem o ýeriniň suwan şor. Eger kuyu gazan menen hem bolsa olar bir näçe günlük oturan, bir näçe aýlyk oturan makat oturan kişiler bolan soň oňa hiçim kuyam gazyp bermeýär. Ýemek, ýejek, nan, su, giyim, şu zatlar var. Üstü baş diyen yanak, yani şu bizler çadır diyoruz bu yerde. Bu şu zatlar gerek. Eger bolasa bulary diýsen bir ýaşyrak ýere göçürüp alıp barmaly, bir suly ýere, bir saýa ýere, bul meýdanlykda oturýarlar. Dünya Türkmenleri gepleşigi 23-nji maýda Ugan Türkmenläriniň ýarym resmi söwüşüji toporlarynyň serkerdelerinden Abdulhekim kumandan bilen gurrundaş boldy. Ol Şıwırganyň etegine wagtdaýyn içerki bozgurlygy sedewar bolan adamlary hemişelik jaýlaryndan jyda salan şertler we ýagdaýlar barada gurrun berdi. Abdulhekim kumandan, Şıwırganyň etegine Türkmenleri içerki bozgurlygy iteren sebäpler barada gurrun berseňiz. Bular şol welaýaty pare bu soýda dolada batda usbat törday bolan gelipler çadırlary ulap bolasan derya boýda şol bolasan Kemerbendiň ýanynda Jewjanda bular ýaşaýar şöýde çadyr her kaýsy bir tarapdan çadyr edip şöýde oturýarlar. Bulara hiç näme konagan bolan ýok. Mete uruş dolada batda o sebäpli gelen öde teýara bolýar, talipler bilen döwlet uruşýar, taraganda bolsun näme bolup gelen. Talipler bilen hökümet güýçleriniň arasynda çakmışyklardan gaçyk aýtdylar şeýlemi? Talip bilen hökümet barda uruşýar. Bunda beремde fariyalarda talipler bilen jebretýär. Uşur daýak gözlerinde ýok ýere bulardan uşur günde daýak berin, uşur berin, merdim özgürlüğünü görüp bilen ýok. Fakir biçara paýdar paýyn açy hoşsalyklar temel şeýlerde ýaşap bolupdy. Onda mana macir berdi. Bu awgatlary talx bulan takdirin etdi. Ugan Türkmenleriniň wekillerinden Gulam Destegir Demirgazyk Awganystanda içerki bozgunlukda ýaşaýan türkmenler barada Dünya Türkmenlerine 23-nji maýda şeýle gurrun berdi. Hemmesi hayman astyny ýaşaýarlar. Haymalara uňa bir haymadamdar insan zyndaganlyk etmez ýaly. Şol
Hemmesi bir gözden bir yuka tarpaldır. Sol aftabın aslında, şu günayın aslında, sol ıstıda, sol avlatlar, şu çağlar hemmesi koyup bişip şöyle otiler. Ama hiçim halın kalay deyip soran adam değil ol. Bilmedim ne acaba bizde Türkmen merdum yanına yaz. Bize onun dilini bilbilemiz yok. Ne devlet, ne bahşe, ne kaydı bir defter, harici, hiç ayısı kömek veren adam değil. Bizlere şaka bir rahat kömek bulan rahat yok. Manşur alatta manşur Türkmenler manşur pinçilikler bilen manşur yaşa diyorlar. Ana böyle ha dedere böyle bardık, böyle bardık, bulayata var yaz. Allah bilen daha ararımız kişi soranın yoklar.